Ey ine şu maşyn da o ine ediliyor. Arkadaşlar haraşaçylyk bar. Bahalar ne el bahalar? Ayça inen bahalardan alyber. Ayça inen bahalar. Hmm. Ya bolly bol. Tavuk ketege şagal giyen bahalardan berýär. Ya maşyn bolly bol. Men diýen maşyn. Ýöne biz var başga da görüşdirip görüs. Bu maşyndan görüp gaýtdyk lay. Ey, Ha. telefonuňyzda başga da maşynyň nomeri bar. Ya ne oluyor ne maşyn görüp gaýtdyk. Olaryň baryny bloga zyň. Zyň zyň zyň. Zyň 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 zyň. Bloga zyň. Ağamdır o bloklaşıp oturma o ne TV'si bu zatlar. Ýöne ýa bir Mercedes görüp gaýtdyk. ha, Şonun ýene bir Mercedes hem Ey, Saýla menmi ýa Mers. Saýla menmi ýa Mers. Yo amca. Ya bu maşyn hemme ýerde bir bak goýap atgalym ya. Yo aynalar özüňki däl. Aynadaky men men däl. Ýok bu senden däl. Ýöne dodakda çykýan sözleň okdan kem däl. Yo yo abi bu ya. İyi, Все все normal brat. Tak normal хорошо. Näme orsça gürleýäň şu wagt? Ha? Çagaň ýanynda näme üçin orsça gürleýäň? Çaga orsça sözi bilýärmi? Ha? Gadyrly jora, seň edýän işiň ýok şu taýda. Eşitýäňmi jora, gadyrly jora. Kelleler dostlugyň bar, barmy seň bu kelle? Waý, men krugumda her hili oglan bar. Owganda gulluk edip gelen. Ondan, Gyzyrja oglanlar, ondan. däli oglanlar bar. Mydam keýpli. Ya, bol sen özüň näil şony aýtsana. Menmi? Hawa. Men gürlemeýän. Ýöne hemme zady ýatda saklaýan oglan da. Sen gürlemeýän ha. Sen gürlemeýän. Ya bol ya biz aýlanaly zat edeli, jemleneli zat edeli. Şu aýlyk zadam ýok, aýlygam geçenok. Sizde aýlyk ýokdugyny, söwdagärler günäkär dä. Doganjyklam, karz alyň ýöne söwda ediň. Ne yapalım? Konuşýan ýok ha. Älim ben zat. Gatamaý şu wagt. Gaty gatamaý şu wagt. Pul ses gaty baý şu wagt. Bor ya. Görüşdik. Öýkeledim senden. Ha, öýkeläp durma. Geler bir görüşdüreller, jemleneli maşynda görüş. Gelmedik damdamdyr. Ýok, geljek, geljek. Wah, siziň toýuňyzda damdam aýtsyn. Mürde gäwler.